döwlet şäherlerine, toýlarda, indi bir halkyň arasynda köp bolýansyňyz, şonu halkyň bir islew bildirýän aýdymlar barda. O her bagşyň bir öz süýjülükli barýanza tesleri, şoň tesine görä aýdymyň bir halka ýaraýsy barda. O indi şu halk baranda bir aman alyp bir bagşaga bir şol aýdym aýdyp berýän bir köp büýrän aýdymlar bolar. Şolaň birinden bir aýdyp berýän. Ýeme halk köpçülüğünde ýa-ni her kim bir hil aýdym bolýar. Yani oň ýazatlaram bolýar. Onuň o bir onnya käbir başga bagşyň aýdýan aýdymlaram diýip dur. Şoň ýalda men aýdýan men her bagşyň öz aýdýan bir tany bar diýip. Şolaryň içinde haýsyn gowurýan merden şonu beriň diýip neme diýenler. Indi şo soňky döwürler men Gelli Mehmet Oradoğlu diýip bir şeýle gowwakşy bolup geçdi öz döwründe. Şoň aýdýan aýdymlaryny häzir täzirlikde men soňky ýyllarda şonu gallyryp sagalary öwredýän okuwçylar köpçüliklerde aýdýan. Ine şolaň aýdymlaryndan ýa-ni ýarym geldi diýip aýdýan aýdym bar. Şol aýdymy köp ýa-ni haýyş edýärler. Häzir men şonu aýdyp berýär. Bol. Aman Halipa sağ olun.